3. ýanwarda Türkmenistan bilen Awganystanyň ferhedine türkmen ferhetçileri bilen Taliban terrorçileriniň arasyna çaknyşyk boldy. Raketalar ulandan çaknyşyk barada Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Hamyap etrafynyň ýaşaýjylary duşenbe güni öýlen habar berdiler. Bu habarlar soňra Awgan medeniýeti tarapyndan tasdiklandy. Tolo News habar websaýtynyň Talibanyň yerli häkimetlerine salgylanyp beren maglumatyna görä, bu waka Taliban terrorçilerine odaçan türkmen ferhetçiler sebäp bolupdyr. Taliban terrorçileriniň türkmen ferhetçiler tarapyndan öldürilen we öňe sürilýän bir parahat ýaşaýjynyň ölümini derňemek üçin wakanyň bolan ýerine baranyny gaýdylýar. TASS habar gullugy Awganystanyň Haçte Subh gazetine salgylanyp bu waka barada Jowzjan welaýatynyň maglumat we medeniýet bölüminiň başlygy Hilal Balhi'nin sözlerini getirýär. 3 gün odal Türkmenistanyň Ferhet gullugynyň işgärler bir parahat ýaşaýjyny öldürdüler, beýlekdini ýenişdiler. Wakanyň derňe wagtyna Taliban terrorçileri olaryň hereketine jogap hökmüne ok atdylar diýip Talibanyň wekiliniň sözleri getirilýär. Azatlyk bilen habarlaşan yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä taraplaryň arasyna ok atyşyk bir näçe sagat dowam etdi. Ýaşaýjylar Taliban terrorçileriniň Türkmenistana tarap bir näçe raketa atandygyny aýtdylar. Jowzjan welaýatyna Talibanyň berilen häkimi Molla Muhammad Şuayb Rasalat Azatlyk radiosynyň Awgan gullugyna bu meseläniň çözülendigini we taraplaryň arasyna ulalaşlanyny gurrun berdi. Türkmenistan biziň goňşymyzdyr. Olar geçmişde biziň halkymyz bilen gowy gatnaşyk saklaýardy diýip Jowzjana Taliban tarapyndan belirlenen häkimiň sözleri sitirlenýär. Türkmenistanyň hökümeti Awgan ferhedine katyşyk barada entek kommentariýa bilen çykyş etmedi. Azatlygyň 3. ýanwarda ýurdun daşary işleri ministrligi bilen habarlaşmak finansiýaklary netije bermedi. Yerli ýaşaýjynyň öldürilmegi bilen baglanyşykly waka barada maglumat 29 dekabrda Azatlyga gelip gowuşdy. Ýöne redaksiýamyz bu habary başga çeşmelere tasdikladyp bilmän soň bu hakda habar bermekden saklandy. 29 dekabrda Hamyap etrafynyň ýaşaýjylary ölen ýaşaýjynyň Abdulkerim adly etniki türkmenligini habar berdiler. Ýaşaýjylar onuň türkmen ferhetçileri tarapyndan atılıp öldürilendigini öňe sürdiler. Şonu bu waka barada hem Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden kommentariýa almak başartmany. Bu radikal hereketiň 2021-nji ýylyň awgust aýyna Awganystany häkimiýeti ele geçireli bäri türkmen ferhetçileri bilen Taliban terrorçileriniň arasyna bolan ilkinji göz çaknyşykdyr. Taliban Awganystany häkimiýeti ele geçirmezden odalam Türkmenistanyň ferhetçileri bilen goňşy tarapdaky ýaragly toplalaryň arasyna çaknyşyklar bolupdy. Ýatdasak Türkmenistanyň hökümeti Taliban goňşy ýurtda häkimiýeti ele geçirmezden hasyn Taliban liderleri bilen gepleşikler geçirdi.